Mariýanyň ýaşaýjysy Süleyman Bayramgeldiýew we onuň maşgala agzalary ýene-de yerli kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň batyşyna seze bar boldy. Bayramgeldiýew birnäçe sagatlap tutsak edildi maşgalasyna haýwat atyldy. Tomusda polisiýa işgärlerini para bermekden ýüze öwren adamyň ýygyderli ýydarlanmagy daşary ýurtlardaky türkmen jemgyýetinde gahar gazap döretdi. Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Ahmet Rahmanow bu arada gurrun berýär. Süleyman Bayramgeldiýew 24-nji noýabr gecesinde ýene-de polisiýa äkidilip soň boşadyldy. Onuň tutsaklygy barada şol gün blogçy Farhat Durdiýew özüniň YouTube kanalynda habar berdi. Videoda Bayramgeldiýewiň ejesi we aýaly polisiýadaky sorag edişligiň jekme-jeklikleri barada gurrun berýärler. Olaryň söýlerine görä Mary vilayatynyň şäher polisiýa müdürliginiň işgärleri Süleyman Bayramgeldiýewi şäher polisiýa bölümine eltipdirler we oňa geçen gezek aňsatlyk bilen sypdyň bu gezek beýle bolmaz indi goý bermeris diýipdir. Süleyman Bayramgeldiýew geçen gezek göni bir aý mundan öň tutsak edilipdi. Marynyň ýaşaýjysy yerli kanun goraýjy edaralaryň işgärleri tarapyndan Tomusdan bäri ýydarlanýar. Bu ýagdaý onuň polisiýa işgärlerine para bermän hukuklaryny talap edip başlanandan soň ýüze çykdy. Bayramgeldiýewiň 24-nji noýabrda polisiýa tarapyndan alınıp gidilmeginden soň onuň aýalynyň hem ejesiniň de şol ýere çagyrlandygy aýdylýar. Dinanlaryň söýlerine görä olara haýwat atylypdyr, köp kemsediji söýler aýdylypdyr. Süleyman we onuň aýaly Gunça Bayramgeldiýew we olaryň ýydarlanmagy barada öň köpçüligi habar beren blogçy Farhat Durdiýewiň adyna kemsediji çykyş etmäge mejbur edilip video ýazga alınıpdyr. Bu barada blogçynyň 24-nji noýabrda çap eden video habarynda aýdylýar. Bolup geçen ýagdaýlar barada gurrun beren Bayramgeldiýewiň ejesiniň we aýalynyň söýlerine görä ýaş aýal huşyny getiripdir we polisiýa ony huşyna getirmek üçin tiz kömek çagyrmaga mejbur bolupdyr. Şeýle hem olara blogçy bilen ýene gürleşseler özleri üçin erwet boljakdygy duýdurylypdyr we aýdyňlaşdyrmadan birnäçe kagydlara gol çekmäge mejbur edilipdir. Habara görä ejesi hem batyrşlara we gorkuzmalara sede bar bolupdyr. Onuň öz sözlerine görä ol kanuny goraýjy edaralaryň işgärleriniň öňünde aglap bir oglumy ýitirdim, ikinjisini bermerin soňuna çenli görüşerin diýipdir. Ýatlasak 24-nji oktýabrda blogçy Farhat Durdiýew Bayramgeldiýewiň 3 aýyň dowamında ençemegedek hiç bir sebäpsiz öýünden ýa-da köçeden polisiýa alınıp gidilenligini we hergede genjilenligini rehimsiz we aşy kemsediji gynamalara sede bar bolanlygyny, onuň saglygyna zeper ýetenligini habar berdi. Şonda Süleyman Bayramgeldiýew tutsak edilenligi baradaky habarlardan soň 25-nji oktýabrda boşadylypdy. Oňa konfiskasiýa edilen ulagy we telefony gaýtaryp berilipdi. Ýöne ol häkimet işgärlerine garşy hiç hili ardynyň ýokdugy hakynda dilhat ýazmaga mejbur bolupdy.